Polşa Respublikasynyň Fudokan karate boýunça geçirilen dünýä çempionatyna atlyşan turgunlarymyz ýokary netije gazanyp, jemi 21 medali eýleme başardylar. Dünýäniň ille gola ýurdundan 3000-den gowrak turgunlaryň gatnaşmaklaryna geçirilen bäsleşiklerde türkmen turgunlary baýrakly orunlary eýlep, durly agram derejelerine 7 altyn, 5 gümüş we 9 brons medallaryň eýileri boldular. Yaş derejeleri we görnüşleri boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Nurgelli Anugurbanov, Ýaşyly Kakayfadynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň talibi Emra Begjanov, Türkmen Döwlet Ykdysady we Dolanmaş Institutynyň talibi Maksatgelli Gelliýew, Aşgabat şäheriniň Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdürlüğiniň 1-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Selim Murat Turdiýew, Balkan vilayetiniň Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdürlüğiniň 1-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Ediz Zekeriýaýew, Aşgabat şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Ibrahim Şaguliýew, paýtagtymyň 10-njy orta mektebiniň 8-nji sınıf okuwçysy Çerkez Murat Turdiýew daglaryň altyn medali eýlemegi aýratyn bilýärliklidir.